Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň ýaşaýyş derejesiniň regionda iň pes bolmagy ihtimal. Muny beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynda ýylaty pensiýa tölegleriniň mukdarynyň görmek mümkin. Türkmen hökümetiniň ykdysadyýatyň ösüşi we ýylatyň awadançylygy barada aýdan sözlerine garamazdan garyp ýylatyň şol sanda garrylaryň sany epesler köp adam agyr mätäçlikde ýaşaýar. Pensionerleriň öz sözlerine görä şunlar köpleriň pensiýasy iýmite zordan ýetýär, derman almak köpler üçin el ýeterli bolmaýar. Kimdir birinde süýji keseli bardyr, olara insulin we derman gerek bolýar. Käbirlerinde ýokary gan basyşy bar, olara basyşy gowşatmak üçin dermanlar gerek bolýar. Käbirlerinde aşgadan we beýleki keseller bar. Dermanlaryň gymmatçylygy derarly, häzir derman satyn almak üçin köp türkmen pensionerlerinde ýeterlik serişde ýok. Habarçylaryň sözlerine görä, çagalary enatalaryna kömek etmäge mümkinçiligi bolan pensionerleriň ýagdaýy ganymat, emma çagasy ýok ýa-da çagalary işsiz bolan pensionerleriň güni gaty kyn. Garylar derman ýa-da azyk önümlerini satyn aljagyny bilmeýärler. Ýylyň başynda pensiýa 10% ýokarlanandan soň Türkmenistanda iň pes pensiýa 410 manada barabar boldy. Resmi kurs boýunça daşary ýurt valyutasynda hasaplanyňda 410 manat $117 barabar. Gara bazaryň bahasy bilen $19 töwereginde beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary bilen deňeşdirilende Gazagstanda pensiýalar $240 başlanýar. Şunlar Türkmenistandaky pensiýalaryň muktary adamyň esasy zerurlyklaryny ödemeýär. Mysal üçin 410 manada çak bilen 6 kilogram sygyr ýa-da goýun etini satyn alyp bolýar. Emma minimal pensiýa bir halta pes hili uny satyn almak üçin ýeterlik däl. Mart aýynda bahalar soňky ýylky ýokarlananda pes hili unyň bir haltasynyň bahasy 680 manada çykypdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenistanda pensionerleriň köpüsi 500 manat möçberde pensiýalýar bolsa ortaça pensiýa hasaplanýar. Kanun goraýjy daralarynda işlän pensionerleriň pensiýalary has ýokary hasaplanýar we olaryň pensiýalary 1000 manada barabar bolýar. Ýaşy sebäpli pensiýa çykyp zähmet stajy ýeterlik bolmadyklar 450 manat çemet alýarlar. Pensiýa çykanlaryň köpüsiniň ýaşy sebäpli köplenç dermany mätäçligi göz öňünde tutulanda köpler kyn ýagdaýda galýar diýip habar çymaýar. Bu aralykda ýurtda göz öňünde tutulan iň pes pensiýadan hem az alýan pensionerleriň bar adatlyň habarçylarynyň ýeterlik iş tejribesi bolan emma 300 manat pensiýa alýan pensionerler barada gurrun beripdi. Şeýle ýagdaýa düşen birdenan bürokratik böwetler sebäpli 27 ýyllyk iş tejribesini tasdiklap bilmendir. Udagy çeken ykdysady krizis we koronavirus pandemiýasy ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň düýp götürüp peselmegine sebäp boldy. Garylar we maýyplar bilen birlikde barha köp adam gün görmek üçin göreşmäge mejbur bolýar. Soňky ýyllarda dileg edýän ýa-da galındylary dörýän adamlaryň sany köpelýär. Olaryň arasynda pensiýa ýaşyndaky adamlar hem köp. Ýurdun häkimetleri pensionerleriň problemalaryny açyk gozgamaýarlar. Ykdysady meseleleriň yaramazlaşmagynyň fonunda ýurdun hökümeti soňky ýyllarda pensiýa almagyň düzgünlerini birnäçe ýylak üýtgüripdi. Özgertmeler döwründe ýurdun pensionerleri birnäçe aýla pensiýasy galypdy. Beýleki ýurtlaryň tejribesinden pensiýa reformalary adatça hökümete bolan ynamyň pesilmegine sebäp bolýar. Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlaryň sosial gorugyny kepillendirýär. Ýurdun geçmişiniň bir döwründe häkimetler ýylaty pensiýa hukugundan mahrum edipdi. 2006-njy ýylda prezidentiň gol çeken kanuny 100 000-den gowrak pensioneri doly eklensiz galdyrypdy we ýene 200 000 adamyň pensiýasynyň uly bölegini kesipdi. Türkmenistanda pensiýalar şonda 2007-nji ýylda dikeldiripdi. Ýylatyň durmuş derejesine täsir ýetirýän ýene bir mesele türkmen manadynyň daşary ýurt pullary babatyndaky hümmetine degişli. Türkmenistanyň Merkezi Banky manadyň resmi hümmetini 7 ýyl bäri üýtgepsiz, ýagny 3,5 manat bir Amerikan dollary derejesinde saklaýar. Şol bir wagtyň özünde de gara bazarda valyutanyň hymmeti birnäçe ýokary bolup üýtgäp durýar. Dollaryň gara bazardaky hümmetiniň ýygyderli üýtgemegi bahalaryň her gezek ýokarlanmagyna getirýär we ýylatyň ýaşaýyş derejesine öz täsirini ýetirýär.